Gepleýär azatlyk radiosy. Hawarlar gündeligi geplesine başlaýar. Mikrofon öňünde Merdan Tariýew. Soňky bir näçe günüň dowamında Türkmenistanyň walýuta garawazlarynda dollaryň manada öra hümmetiniň rekord derejesi 9-10 manada ýetmeginden soň häzir onuň nyrhy arzanlamaga başlady. Suun yagyn 26-njy oktýabrda Aşgabatyň gara wazirlerinde 1 8 8 dollar 8 manat 20 teňe, 8 manat 50 teňe aýrlygynda satylýar. Belläp geçdik, dollaryň narhy ýygy gaýtdy. Geçen hepdeniň aýagyna çelini onuň 8 manada ýetengedigi bolmandy. Yani bu umumi ardanı iş bolman, ol dünge son kheptanın dovamındakı iyi qaytma boldi. Mundunun dolların qaravadırdakı nırxı ençima aylap 7 mana tövürüklerinde saklanıp dey. gepin gerdisini öra yatlatdyk Türkmenistanda 2009-njy ýylda geçirilen pul reformasyndan soň 5 ýylyň dowamında dollaryň hökümet kursu bilen gara wazardaky narhynyň arasynda hiç ýyly tapawut bolmandy. Ýagny dollaryň manada öra gatnaşygy 3,5 manat derejesinde saklanypdy. De. Munyň netijesinde 2009-njy ýyly çelini ozal giňden ýaýran dollaryň gara wazary diýen sowda öz-özünden ýatyp galypdy. Yöne 2014-nji ýylda hökümetiň öz alyş salys nokatlarynda dollar täwdatyna her türli gadagynçylyklara giýirdip başlamagy, soňa bilende doly togtatmagy ýurtda gara wadaryň täzeden zanlanmagyna getiripdi. Dollaryň manady ora bir birden ýokurlanmagynda hem bolsa ýaly, resmi häkimetler häzir onuň ardanymygynyň täwäpleri we netijeleri barada da hiç ýyly maglumat bermeýärler. Emma Azadlyk Radiosynyň ýurdun bank ulumyna goly çeşmesiniň berýän maglumatyna görä, häzir döwlet banklary tarapyndan gara wazirlary belli bir mukdarda nagt dollar göwürilip, olar öňki narha görä haz arzandan satdyrylyp başlanypdyr. Dollaryň bir kanun sowdasyny edýänleriň arasynda döwlet banklarynyň haýrynyň isleýän ýürüýte adamlary bar. Häzir dollaryň narhynyň barha artmagy bilen banklar şol töwdügärlerini belli bir mukdarda nagt dollar berip, onuň gara wazirdaky öňkü narhyndan uzypsyz hem bolsa ardan tatdyrýarlar. Bu gara wazirdaky umumy narha täsir etmek üçin edilýär, diýip Azatlyk radiosynyň aýtandyrylmasyny soran çeşmesi gurrun berdi. Emma ýokurky maglumatlary resmi türkmen şol sanda bank resmiýetlerini ne täsdiklatmak, ne de inkar etdirmek başardy. Bu arlikta azatlik radyotunun yerli sesmeleri yurdu naqt pulgitziliginin yiti doylip baslanandigini, nitijidi bazirlardi ve dukanlardi, seuda edyan adamlarin hem azalandigini unsi chekyarlir. Rayitlar dollorin bahasinin has hem yokurlanmigindan huvati edip, barca ulon manatlarini dollori uvriyarlir. Seuda edyanlarin hem azalandigini gorti volyar. Hadir naqt pulun deregini, xarit yerini xarit verip seuda etmek hem yayvaqnanit basladi. Adamlar bir halta uňal haritler üçin kiçrak il halysyny ýa-da howlusundaky maalyny hudurlap başladylar diýip Azatlyk radiosynyň yerli sesmeleri gurrun berdiler. Mundan başga soňky ýagdaýlaryň fonunda valyutanyň gara wazyry bilen birlikde hereket eden gizli ýagny gara banklarda hem aýlyk prosent tölegleri ýokarlandy. Eğerde ozul qara banklardan qarz alnan dollarlaryň her aýyny 3.5% arlygynda tölük töwrlün bolsa, häzir bu 5-7%e çelini artdy. Şol bir wagtda dollarlaryň hümmetiniň galmagynyň ýa-ýany bilen bahalary ýokurlanyň ady karitlarynyň narhy hem daşary ýurt valyutasynyň ýa-ýany gaýtmagyna garamazdan şol öňkü durkunda saklanmagyna galyar. Yatlatsak dolorun nırhının kalmağının ertesi günü bazardaki azı karitlerinin bahası hem bir yarım iki isteği kurlanıptı. Sözümüzün ahirinde bellesek Türkmen hakimetleri ve mediasi yukurda beyan edilen yağdaylar varisinde kelamağı söz aitmayarlar. Munun deregini, hükumet masalatlarında yurdun tas ehli, sultanda iktisadı pudogunun dovamlı üzgörüyendigi doğrusunda maglumatlar verilyar.